Bir kakamyz bir ullakan bir daragt bolup durdy, onuň şahalary bar. Bir şahasyny Nurýat Tokgaýew bägirdi, bir şahasy Atabaý Çarygulow, bir ýene bir şahasy Kakadur Täjim, bir şahasy Şirmyrat Dunaw. Her kim öz aýdymlaryndan özlerine şahajyk neme edip, zat edip şeýdip ýol goýar, bagşylar. Olara hem hemmesine hormat goýýas. Diňleýän özüm hem köp bagşylary. Şu oglanlaryň hemmesem Kakamyň ýolundan aýdym aýdyp, öz ýollaryny tapan aýdymçylar. Berkarar döwletiň bagtyýarlyk döwründe hormatly Prezidentimiziň jany sag bolsun, ýurdumyz abadan bolsun Allajan. Ýetip gelýän täze ýyllar düşümli, yrsgally, bereketli ýyllar bolsun. Ahmetjan senem kesbiňden kemal tap. Halypalar siziňem janyňyz sag bolsun. Aýdym saz sungatda üstünlik arzuw edýän. Sag bol halypa. Halypa bir bolýamy şunýalak bir aýdymlary geçirdim. Ilkinji gezek men şu Tarda bu Men häzir diňläp otyryn şu sebäbi bir bagşy bolup bolanok. Sebäbi halypalar hem şeýdip geçen Nurýat Tokga halypa hem Atabaý. Onuň şu aýdymlary özüňçe öz sesiňe salyp aýtsaň adamda bir her kime bir labyz berilýär. O labyzy ýitirmän öz heňiňe salyp aýtsaň aýdym bolup dur. Hawa. Ony mene berjek maslahatym halypalardan eşiden zatlarym. Özi bir şu ýoly bir alyp gitsem bolýamy? Hawa bolýar bolýar. Janyň sag bolsun. Haryň işi hardyr eý dostlar Magtasaň atsa hop bolmaz Bedasyla ýene ýetse begler Beliň asylgaça hop bolmaz Beliň asylgaça hop bolmaz Pany dünýäge ynanmaň, Altyn kümüşe guwanmaň. Ýewlere köňül bermäň, begler Bir dogan zürýaça hop bolmaz, Bir dogan zürýaça hop bolmaz. Ýar köp ýollary görse özüm Köp ýollary görse özüm Bir manydan bilsem özüňden Deý beglere Bir nadana aýdan sözüň ile Ötüp giden baça hop bolmaz Ötüp giden baça hop bolmaz Ýar başyň ýassyga ýetende Başyň ýassyga ýetende Sabyr karar galmaz sende Deý begler Güýjüň kuwwatyň gidende eýler Ogul gyzyň ýaşy hop bolmaz Ogul gyzyň ýaşy hop bolmaz Magtymguly ajap çaglar, Kimse güler, kimse how aglar. Dürli miwe beren baglar illere. Howlar jennetçe how bolmaz, Howlar jennetçe hawa bolmaz. Giýewlere, giýewlere, giýewlere köňül bermäň illere. Bir dogan zürýaçy hop bolmaz, Bir dogan zürýaçy hop.